Hudaý Taala aýdýar: "İnnel mubezzirine kanu ihwana şeyatin." Kulağız, israf edip izafa dökän etsen etýärler hemmiçe şeytanyň dogonyny. Onu kon günah bolýar. Şeytany dogon etip goýýar Hudaý Taala. İhwana şeyatin, şeytanyň bileze dogonyny. Näme israflar bar biziň aramyzda bir özüňiz aňytdan görüň. Bular bir tezekkür ha, şaýat özüňizde kabul ýandyrsynız. İnki şu bir ýurtda İran ýurdunyň içinde ha, başga ýurtlary biljekde, İran ýurdunyň içinde bol zadyň birisi Hudaýa köp şükür çörek we inki israf bolýan zadyň birisi çörekde. Asan internetde gitserset amaral çöregiň inki israf bolýan ýerini nerede diýdi ýaz İran niketirer. Elhamdülillah bagat bolçulugy bar. Hudaý saklagyň nauzu billah bagat israflyklar bar. Yati hiyawanyň kenarynda, yati täze işlenip gören jaýlar bar da, hemmejiginiň içinde karger ussa ýypdir, içipdir, galanyny aşgara döküp goýar. Çörekdir ha. Yok, lavaş çörekdir ya beýleki çörekdir, aşgara dökülüp goýar. Biz gözümüz bilen gören zatymyz, olakon işlenýän ýurtlarda aslan atdy zatdy. Aşgara eýne hu paketini muşammasyna berilen ýaly ol çörek hep bermek. Ya öz aramyzda ey musulman walla, görüňden nagat edafa çörek israf bolup, gaty çörek bolup gitýär. Ay balak sawypdyr. Ay täze zaten ak gelsen ay. Başkan ondan edafa gaýdýas. Hemmezide gaty galýa satsaňsynda. Ay ahunjan israf bolanak malda wara berýär ahyrim. Oxşy malda wara bermek israf. Adamyň iýjek wadyny edafa alyp da gelip malyny ýürejiňe diýýän, ay ol özüňiz ýemedek mala berersiň, şoňa öz israf. Adamyň iyi biljek wadyny mala bermeklik israf musulmanlyk walla. Edafa gaýdýas tawukçysy üçin, it kuşumyz üçin israf. Meňardan döwlet berende malda wara üçin nip berip durmaly. Arzan kıymet bilen bize berip oty. Aya it kuş üçün berip otymy ya insan izini berip otymy. Ey musulmanlyk walla ne kadar günäsi başym. O pulum ma diye başaryan diye. Menki ogurla balamak ki diye çöregi pulunu berip alyan diye. O gelecek itime verecek akat. Ey musulman da walla. Hudaý Taala la yuhibbu. Seni gowurmaýan näme dip? Son bilýärmi şol bir däne çöreg üçin ne kudratlar Hudaý Taala sarf etdi. Hem Hudaýyň kudraty hem binnen rahmeti şu bir däne çöreg üçin sarf bolan zady gözde men pulum berip alyan bilen ýeňilik bilen tawjak bolýan bolom. Bilýärmi asmanda näçe ton 50 ton bulutlar beýlek şeyler bolýar, da ýagyn ýagmana. Bilýärmi her ýagynyň gatrasyna bir ferişte gelip ýere däni alp gaýtmaly indirmeli. Nahat Hudaý kudrat harset ýagma. Bilýärmi bir buğday däni bir başy ýarylyp kök bolup, bir başy ýarylyp ýokary üsüp bitmäne. Nahat kudratlar Hudaý Taala sarf edipdir. Nahat bernamalar gurupdyr. Şol buğday ulalyp ýerden çykyp göwürenden sonra nagadyr ýeller bilen, ýagyllar bilen şonu adam edipdir Hudaý Taala. Ondan sonra öz hemjinsini, öz hemnoğun biri suwarıpdyr, biri ekipdir, suwarıpdyr, orupdyr. Birisi däni buğdaýyny samandan juda etipdir, bir buğdaýyny kefegi bilen uğunny juda etipdir. Bir uğunun hamir ýugurupdyr, bir hamirini kesip dograp tamdyra salypdyr, bir tamdyrdan çykarypdyr. Biriden elini götürüp beripdir, aýallagan. Şahadır ha zähmetden sonra men ogurlap alamak ki diýen haýsy ýüz bilen. Haýsy ýüz bilen, haýsy jur'at bilen. Kıyamatda yani hawada sen pulun bilen Allah'ın inni kıyamatda soragyň ýok da. Hudaý Taala aýdýar: "Ve inne fir'auna la'alim fil ardi ve innehu leminel musrifin." Bıkylygyn Fir'auni. Ki Hudaý Taala aýdýar Fir'aun ýer ýüzünde mutakabbir edenni öz malymdan näme diýipdi. Ve innehu leminel musrifin. Fakat israfkardy Fir'aun. Mesela şoň guruhy da handa.